alsın videoga. Ceyhun Video Production hemen oynasın sağda. Dans et durma garada, yine alsın videoga. Ceyhun Video Production. Hoş geldin dünyama oğlum, hiç gitme yanımda bolgun. Hosarın kadrını bilgin, süyesini bil can oğlum. Hoş geldin dünyama oğlum, hiç gitme yanımda bolgun. Hosarın kadrını bilgin, seni bil can oğlum. Özümü göryen sende bana menreştin. Can oğlum dünyama hoş geldin. Entek sen hiç zadi bilen ok balam. Sen cennetisindim men doyum ok balam. Özümü göryen sende bana menreştin. Can oğlum dünyama hoş geldin. Eye bulgun adına koç oğlum, mert bol hiç.
Malişka. Elleri yukarıda devam ediyoruz hani birlikte. Yıkılar elleri yukarıda. Hey! Basın. Son 2, 3, 4. Hareketleri. Devam ediyoruz. Basın. Tansi ediyen. Yine yukarıda. Ton. Ceyhun Production bilen. Spasiba. Merdan işe merdan. Elleri yukarıda. Asa. Elleri yukarıda. Spasi. Hadi Hüsile. Yine. Doğan. Hey. Malişka. Yine. Doğan. Bala. Doğan. Bala berike. Son dünyada misin? Bana berikil. Bana berikil. Son ki. Bana berikil. Elleri yukarıda. Assalamu alaikum, mehriban adamlara, hormatly mehmanlarga men ady
Ajaýyp toýumyzy KJW toý mekanyna goşurduk. Garasaz baky beýtarap Türkmenistan ýurdumyzyň her bir güni toýdury bayramlary besenýär. Anha şumuny hemme tarapyndan çäksiz silenýän uly hormaty münasip bolan hormatly Muradowlaryň Agdyber maşgalasyna hormatlanýan Aradygyljaýymyzyň hormatly Aýsultan gelejemiziň döwletli ojagyny döwletli maşgalasyny Abdukerim bilen Zökre doganymyzyň mehriban ogullary Emirhan jigimiziň 1 ýaş doglan gününi hemmeňizi hoş gördük. Mehriban mehmanlar edid adamlary şu münki dabaramyzyň sebäpkary Emirhan jigimizi biziň hemmemizin ýüreklerimizden, kalplarymyzdan iň gowy ardulary besenýär elbetde. Gahrman arkadamyzyň saýasyny, arkadagly gahrman serdarymyzyň bize peşkeş beren şeýle obodun ýurduny, watanymyza, döwletimize bir wepaly, goç ýigitleriň biri bolup ýetişmegini beýik bir bardan biz elbetde şu münki dabaramyzyň sebäpkary Emirhan jigimiziň jany dileýäs. Mehriban mehmanlar edid adamlary şu münki dabaramyzyň dobamyna bir näçe ajaýyp aýdym saýlary ýanglanary iň gowy ardullarym gönlüň güni dabaramyzyň sebäpkary Emirhan jigimiziň şany ýollanır elbetde şeýle ajaýyp obodun purdotlarym belli meşhur Ceyhun Production video studiosy ýadygarlyk ýadyga geçirýär. Dabaramyzyň dowamyny bolsa belli meşhur aýdymçymyz Bayram Erjanow özüniň ajaýyp toý aýdymlary bilen şu münki toýuň hyzmatyna. Ondan mehribanlary dabaramyzyň sebäpkary biziň aramyzda gelýänçe aýratyna toýumyza gatnaşmaly mehmanlarymyzdan bir neme jem bolýança ajaýyp dabaramyzy meşhur aýdymçymyz Bayram Erjanow ajaýyp aýdymlary bilen dowam edýär. Dinleň, lezzet alyň, işlerleriňiz şähtiňiz açyk bolsun. Yaşı 20 30 40 söýgü ýaşy belleme. Eger söýgü gelen soň ol senden hiç sorama. Yaşı 20 30 40 söýgü ýaşy belleme. Eger söýgü gelen soň ol senden hiç sorama. Belki söýgü bu cennet bilmedim bilmedim. Ya olmasa dudakdy bilmedim bilmedim. Belki söýgü bu cennet bilmedim bilmedim. Ya olmasa dudakdy bilmedim bilmedim. Kimse söýgüden yanan, kimse söýgüden doyan. Kimse söýgüden doyman, ýüregi söýge goýan. Kimse söýgüden yanan, kimse söýgüden doyan. Kimse söýgüden doyman, ýüregi söýge goýan. Belki söýgü bu cennet bilmedim bilmedim. Ya olmasa dudakdy bilmedim bilmedim. Belki söýgü bu cennet bilmedim bilmedim. Ya olmasa dudakdy bilmedim bilmedim. Belki söýgü bu cennet bilmedim bilmedim. Ya olmasa dudakdy bilmedim bilmedim. Belki söýgü bu cennet bilmedim bilmedim. Ya olmasa dudakdy bilmedim bilmedim. Girdik durmuşun çetinden, ünlüğümün yanında.
hiç tattan çekinme. Korarın taşından kemisinden, sen menki deninden hiç kimi geçirmen. Sen tağımı durmuşsun, durmuşsun, üt köşük senin kuruluşun, kuruluşun. Her günüm odanlaşım, odanlaşım. Var ya sen bilen, men dine sen bilen. Tağımı durmuşsun, durmuşsun, üt köşük senin kuruluşun, kuruluşun. Her günüm odanlaşım, odanlaşım. Var ya sen bilen, men dine sen bilen. Madama hemişe bağlı bolay mana, yadaman söymene bugün sana söz veriyen. Bu sevgi çip yanan oraya, gözlerinde doğuya, her taze seherin. Sen mi men hemmeden, üç göçük bu dünyada, ikimize sevgi yeter. Seni birbiri hafeter, yıladayan soğudayan, her yılın her pasına. Demalyan sen bilen aslanlar. Şöyle sapağalığını diyas, öňüňizde goýulan näden agmatlardan gatarkan iýbiçi oturmaňyzy sizden uly hormat bilen haýyş edýäsine şuny dabaramyzyň başyndan ta ahyryna çeli kejebe toý hyzmatlary sizin hyzmatyňyzda işleriniz şaýakdyňyz açyk bolsun. Ine hormatly mehmanlar, edil adamlary dabaramyza gatnaşýan hemme mehmanlaryň adyndan aýratyna öz adymyzdan dabaramyzyň sebäpkary Emirhan jigimizi uly hormat bilen, uly sarpa bilen öz aramyda toýhanamyzyň törüne özüniň münasip orna çagyrýar. Sädir Emirhan jigimizi garşylarymyzda hemme jämiz ýerimizden örtürýäs, örtürýip uly dabara bilen multifilmiň gahrymanlary bilen birlikde. Dabaramyzyň sebäpkary Emirhan jigimizi öz aramyda garşylýas. Elbette garşylýan pursatlarymyzdan gelip ýetdi. Dabaramydan sebäpkary gelýär, hemme jämiz örtürýär. Günük giyip gelýär, eyvallah, eyvallah. Yarışıp dur eline, maşallah, maşallah. Ödü şeyli vıcana, eyvallah, eyvallah. Görüsüm gelip dönüp var ya. Spasiba. Emirhan jigimizi garşylýar, berekela. Yakar o nedim o dağıtar o nedim, ne kirişme bilin Allah'la benim canım. Yakar yakar nedim o dağıtar nedim, ne kirişme bilin Vakarlı canım. Apak günüp giyip gelýär, eyvallah, eyvallah. Yarışıp dur eline, maşallah, maşallah. Ödü şeyli vır canım, eyvallah, eyvallah. Görüsüm gelip dönüp var ya. Eyvallah,
Taciki medonet Kare doktor gamzanet Taciki medonet Kare doktor gamzanet Ben tacik şanami donam Düşünemem lekin kam kam Ben tacik şanami donam Yapırım lekin kam kam Harbi ikna doğan. Hey. Spasiba, sağ olun. Sağ olun Aydiyas. Emirhan jigimede qarşılanan mehriban doğan qardaşları, mehriban dostlarları sağ olun Aydiyas. Janyňa sağ bolsun hemeňiň agdy bir maşgalaňyzda bir şuň ýaly ajaýyp toýlary toýlamak bagty meýesir etsene. Mehriban mehmanlar, hormatly adamlar, ne garaşylýan pursatlarymyzam gelip ýetdi. Elbetde dawaramyzyň sebäpkary Emirhan jigimede biziň aramyzda ulu davara bilen öwüşgün atyp geldi. Ne pursatdan peýdalanyp dawaramyzyň sebäpkary Emirhan jigimede biziň hemmämiziň yüreklerimizden, kalplarımızdan coşup çykýan iň gowy, iň ajaýyp arzulary gönlüň öňü Emirhan jigimediň şanyna ýolaýmak galýa. Emirhan jigimediň hem ýaşudyn bolsun. Şeýle bir asuda ýurdumyz bar, şeýle obadan ýurdumyzda, ajaýyp diýarymyzda, paragat watanymyzda gahrman arkadamyzyň saýasyna, arkadagly gahrman Hazy Serdarymyzyň bize peşkeş beren şeýle obadan ýurduny watanymyza, döwletimize bir wepaly goç ýigitleriň biri bolup ýetişmegini beýik bir bardan biz elbetde şu mumky dawaramyzyň sebäpkary Emirhan jigimediň şanyna dileýäs. Goý ýaşlar uzun bolsun, görjek elmedamy gowluk bolsun. Mehriban mehmanlar, edid adamlary dawaramyzyň başyna da belläp geçdik. Dawaramyzyň sebäpkaryny öz aramyzda garşylarymyzdan soňra toý eýeleri tarapyndan dawaramyzda öz boluşly badylygy berler diýip elbetde şeýle ajaýyp obadan pursatlarymyzdan gelip ýetdi. Ne toýmyza gatnaşan hemme mehmanlara hoş geliňiz, safa geliňiz diýmek üçin adatyna dawaramyzyň sebäpkary Emirhan jigimede bir obadan arzuw ýollap dawaramyzdan resmi taýdan açyk diýip yglan etmek üçin syýlygdan sarpadan ýükleri eti hormatlanýan Recep agamy ulu hormat bilen saxtamyzyň merkezinde görmek isleýär. Elbetde şeýle toýly günde şanyny senede sebäpkary bir obadan arzuw ýolasaňyz dawaramyzdan resmi taýdan açyk diýip yglan edäsiň diýip haýyş edýäs. Häzir mehriban mehmanlar, edid adamlary hormatlanýan Recep agamy toý mikrofona geleri Emirhanyň şanyna bir obadan
arduw ýollap dabaramydan resmi taýdan açyk diýip aglan eder. Ana ondan soňra ajaýyp dabaramyzy siz mehriban mehmanlar bilen birlikde has hem joşgulu portretler besep dowam ederiz. Hormat oňan Recep ağa, hoş gördük diýäs. Ajaýyp toýmyzy, iň gowy, iň ajaýyp arduwlary siziň bilen. Başsyny. Sağ olun. İlk ölene şu Türkmenlerde bir aýdylýan zat bar da, oň bolsun diýilýär. Şu ana arağıl çağımızın aqtygynyň ýaşy oýun bolsun. Şularyň sünnet toýlary, gelecekki toýlary ne oturmaklyk meselesi. Şu Emir hanymydan watany we paly oglaryň bir bolup ýetişsin. Mehmanlarym işlerini açık olsun. Bağışlarımdan şu şagalanlı, şoğullu aydımları aydıp şuna hizmet etmek yaran edin. Sağ olun. Kösä bolsun aýdýas. Recep ağa, aýdan arduwlaryňyzy üçin kösä bolan janyňa sag bolsun. Siziňe maşgalaňyzda şuň ýaly ajaýyp toýlary toýlamak bagty meselesini ýaz. Mehriban mehmanlar, ediz adamlary ene görüşimiz ýaly ajaýyp dabaramydan resmi taýdan açyk diýip aglan edildi. Öňüzde goýulan näde nigmatlardan gatarkan iýiç oturmaňyzy sizden ýene bir ýol uly hormat bilen haýyş edýäs. Ýöri töşegini dabaramydan dowamyny belli meşhur KJB toy hyzmatlary siziň hyzmatyňyzda. Ene mehriban mehmanlar, ediz adamlary bir kemäňiz ünsüňizi biraz bäri çekmeňizi haýyş edýäs. Häzir şu toýa başlamamyzdan owol Emir Hanyň ömrüniň şanyna bir ýaşydan uzak bolmagy isleýän bolsak, bir şow honorak el çarpaýlyň mümkin bolsa. Ay, mulyňy da bolmaýa. Kimne kim şu güni Emir Hana çyn ýürekden uzak ömür dileýän bolsa, ýürekden bir el çarpalyň. Ay, sağ bolan. Ne toýa başlasak bolýar. Kösä bolsun aýdýas. Hemäňiziň agdy bir maşgalaňyzda bir şuň ýaly ajaýyp ýaş toýlary, aýratyna bir bagy toýlardan toýlamak bagty meselesini ýaz. Toýlarym gutly bolsun. Emir Han jigimiň ýaşy dün bolsun, bir watanymyzda, döwletimizde wepaly goç ýigitleriň biri bolup ýetişmegini, beýik biri bardan biz elbetde şu günkü dabaramyzyň sebäpkary Emir Han jigimiň şanyny dileýäsini. Mehriban mehmanlar, ediz adamlary dabaramyzy bir gowarduwlary bilen dowam edýäsini. Şu dabaramyzyň başyna Emir Hana ilkinji arduwlary ýollamak üçin aýratyna bir ak pata bermek üçin Emir Hanyň mehriban kakasy aradygyl jagymyzy mehriban enesi Ay Sultan gelenjemede aýratyna hormat oňan dädesi Abdukerim ağa mehriban ejesi Zöhre gelenjemede uly hormat bilen sahnamyzyň merkezine görmek isleýäs. Mümkin bolsa şu toýuň başyna, dabaramyzyň başyna ilki bilene bir toýmada gatnaşýan hemme mehmanlara hoş gelýäňiz, sapa gelýäňiz diýip bir minnetdaşlyk bildirmek üçin aýratyna bir Emir Hana ilkinji owodun arduwlary ýollap ak pata beräýseň diýip haýyş edýäs. Emir Hanyň ýürek buýdunjy, ýüregine ýakyn insanlary mehriban kakasy aradygyl jaga mehriban enesi Ay Sultan gelenjemede gelmeli. Mehriban dädesi Abdukerim ağa mehriban ejesi Zöhre gelenje gelmeli haýyş edýäs. Bir toýly günü şu günkü Emir Hana ýolanjak arduwlaryň başyna başlap beräýseň diýip haýyş edýäs. Mümkin bolsa bir obadan toýly günü iň gowy bir ömürlük ýatdan çykmajak arduwlaryň biri bolar diýip umyt edýäs. Aradygyl jaga toýlar guty bolsun. Ay Sultan gelenje toýuňyzyň dowamaty dowam bolsun. Abdukerim selam gelmeň haýyş edýäs. Mümkin bolsa Emir Hanam eliňizi alyp biziň ýanymyza, biziň aramyza gelseňiz, Zöhre gelenjemeden arduw ýolasa. Şol sana mehriban agaty Serdar agmydan bardy. Sizem çagyrýas, Gurbanguly gelenjemeden gelmeli. Bir toýly gününe hemmämiz gelsek, häzir ilkinji arduwlary bolup, öz mehriban perzendimize arduw ýolasa has jaý düşäjek ýaly. Şoň üçin Emir Hanam ýanymyza alyp gelýär. Mümkin bolsa hemme mehmanlarym tomaşa eder ýaly. Emir Han jigimden biziň aramyza alyp geleliň. Aradygyl toýlary gutly bolsun. Ay Sultan gelenje agdajaňyzyň ýaşy dün bolsun. Allahyň bir enatasyn rakipli
Ady bilen arasyny elmedama bir döwletli maşgalaňyzda şuň ýaly toýlaryň köp bolmagyna tüýsüremeden ardy edýäs. Döwletli gapyňyzda bagtly günler höküm sürsin. Gülkü elmedama hemraňyz bolsun. Başsuna. Aydanın gelsin sağ ol. Emircan oğlum yaşı uzun olsun. Ömrü uzak olsun. Madama gördüğü kovuluk olsun. Hava şu vatana, ilgine, yurda, vefalı adam olup yetsin. Ben arzuma çok. Hem mağazın sağlığını dileyen Allah'tan silak gelengide öğren saat benim hem ağtığımın bir yaşta oğlunu bilen kutlayan uzak yaşadım hudayım uzak uzalar yaşaman arzu etiyen sonra sünnet toylarına papka toylarına diplom toylarına toylara oturmak nasip etsin bize de Allah'tan hem mağazı köp sağ olaydı silak gelengide. Emirhan'ı yaşadık bolsun. Kadırlı hormatly mehmanlar, hemmäňize ilk bilen salam. Hemmäňizi şuňky toýmyzda hoş gördük. Sag bolun. Ýene-ki toýlarda seýdip oturayly. İştäňiz açyk bolsun. Ene mehriban mehmanlary hormatlanýan ene atalaryň arzuwlarynyň şanyna bir şowgunly el çarpaýmak galdy, dogurdamy? Bir el çarpaýlyň mümkin bolsa. Ay sağ bolun. Ene şu agdy bir maşgalamyz bolmany şu multifilmiň gahrymanlaryny ýanymyza alyp toýhanaň törüne barýas we ýadgarlyk toý suraty düşmeňizi haýyş edýäs. Şu bunu gajaýyp toýdan bir ýadgar bolup galjak zatlaryň biri. Elki bilene video yazgı ona Ceyhun Production'ını elden mermen yadgarlık yadga geçirýär. Ondan sonra toy suratlary bolup durýar. Şoň üçin berdi foto studiosynyň berýän uly ýardamy bilen düsüljek toy suratlary ýürütip siziň üçin bir hemmämiz jem bolup suraty düşäýli mümkin bolsa. Gosa bolsun aýdýas. Agdy bir maşgalaňyzda muň ýaly toýlary mundan melegem juda kän bolsun diýip ardy edýäs. Gosa bolun. Ene mehriban mehmanlar, ediz adamları ajaýyp dabaramyzy ýene de gow arzuwlary bilen dowam edýäs. Häzir Abdukerim agymyzyň klasaşlary toy mikrofona gelip arzuw ýolasy, ondan soňra ajaýyp dabaramyzym bir gowy tansaýdymlar, tansalar bilen dowam ederiz. Häzir bolsa Abdukerim agymyzyň hormatlanýan klasaşlary şu gün toýmyza gatnaşyp Emirhanyň bir ýaş toýunyň şaýady bolýarlar. Mümkin bolsa hemmäňizi sahnamyzyň merkezine görmek isleýäs. Obadan toýlugyny hemmämiz KJB toy mekanynyň toy sahnasyna jem bolsak, jem bolup bir agazdan ilki bilene öz mehriban synapdaşyňyz bolan Abdukerim agymyza, ondan soňra şu bunky dabaramyzyň sebäpkary Emirhan jigimizi obadan arzuw ýolaýsaňyz diýip haýyş edýäs. Ajaýyp toýmyzda KJB toy mekanyna hoş gördük. Başsuna. Yerini alalım. Ay insan klasaş oğulduğun yaşadığım olsun. Şu uzak yaşadım. İyi de güne vefalı olan bir olsun. Abdukerim dostum, oğlun yaşlıyım olsun, görcek oğluk olsun, beylek toylarına oturmak nasip etsin. Oğuşun ya toyları köp olay. Abdukerim oğlun yaşadığım olsun. Kalan toylarına da şeyde oturmak nasip etsin. Abdukerim Kılattaş oğlum yaşlıyım olsun. Görcek oğlum. Klastaş oğlun yaşlıyım olsun. Enlik toylarına da şeyde oturmak nasip etsin. Klastaş oğlun yaşlıyım olsun. Allah'tan enlik toylarına da oturmak nasip etsin. Baktlı oğlum olsun. Klastaş oğlum yaşlıyım olsun. Klastaş oğlun yaşlıyım olsun. Rakipli oğullardan olsun. Klastaş yaşlıyım olsun. Görcek elmedama oğluk olsun. Klastaş oğlun yaşlıyım olsun. Kösa bolsun aýdýas. Abdukerim agymyzyň mehriban klasaşlary ilki bilene ýoldan arzuwlaryň üçin kösa bolanyny bir hemmämiz Emirhanyň ýanyna geçip bir suraty düşäýli mümkin bolsa şu mun gajaýyp toýdan ýadgar bolup galar ýaly ýürütip berdi foto özüniň ajaýyp toý suratlary bilen siziň hyzmatyňyzda. Size arkan sowgatlary gowşuryp ondan soňra ajaýyp suratlar bilen dowam edip bermeli. Sag ol ýeňişan.
Biz bolsa ajaýyp dawaramyzy gow arduwlary bilen dowam edýäs. Elbetde dawaramyzyň her bir pursadyny Ceyhun Production video studiosy ýadgarlyk ýadga geçirýärini Abdükerim'in kursdaşları maraken şurada kursdaşları sizem adetin sarpa bilen, adetin hormat bilen sahtnamyzyň merkezine görmek isteýäs. Mümkin bolsa häzir toýmyza gatnaşýan kemme kursdaşları toýmyza gelbilmän alan kursdaşlaryň adyndan adetinle inni gelmeli kursdaşlaryň adyndan bir gow arduwlary Emirhanyň şanyna adetinle öz mähriban kursdaşyňyz bolan Abdükerim dostumyzyň şanyna ýol aýsaň diýip gaýş edýäs. Hemmäňizi ajaýyp toýlugyny hoş gördük. Iň obadan, iň ajaýyp arduwlary siziň bilen. Başsyny Abdükerim, Malisin ýaşdy okulun gakyň elmi damy toýdy gerek. Abdükerim ogluňyzy okýaşdym. Abdükerim kursdaş oglum ýaşadyn bolsun. Ýene ýyllarda indi toýlaryny agdy bir oturmak meselesini memle. Abdükerim ogluň ýaşadym bolsun. Emirhan janyň ýaşdy bolsun. Indi toýlaryny şeýde oturmak näsip etsin. Sağ bolsun aýdýas, sağ bola mähriban kursdaşlary. Ine bir sowgatlar gowturýas Emirhana. Ondan sonra obadan toýlu günden ýadgar bolup galar ýaly, jem bolup ýadgarlyk toý surata düşýär. Sağ bolan, elmida maşyle ajaýyp toýlarda didardaşmak siz mähriban kursdaşlary, dostýarlary, klassdaşlary hemmäňde meýestir etsen. Ene mähriban mehmanlar, edil adamlary ajaýyp dawaramyzy tansaýdymlar, tansalar bilen dowam edýäs. Toýmyza gatnaşýan hemme mehmanlary, ähli klassdaşlary, kärdeşleri, kursdaşlary, hemme dostýarlary, dogan garnaşlary, obadaş goňşulary, hemme jaňyzy tans meydança tanta çağırýas. Ýürüýt etdiň üçin biziň meşhur aýdymçymyz Bayram Erjanow dowam edýär. Hemme jämiz tans edýäs. Baýjan tawal. Mehmanlar, ana bugün Emirjanyň ýaşlygy Allahan, Emirjan iň bir bagtyrykdan biri bolsan, toýlama toýlaşdan dowlat hojagyny diňe toýdyk gelelim. Emirhanyň papka toýuny, diplom toýuny, bagy toýuny şeýde oturmak hemmämde meýesir etsin. Ceyhun Pro bilen bilelikde KGB toy mekany hemme jaňy mehmanlar tans meýdançamynda çagyrýas. Owadan aýdyma tans saldyrmy siz mehmanlar üçin. Ýürüýt. Dowam edýäs. Nurjan, paýagle. Hani akım yıkmanlar sandı çağırıyaz bilelikte. Yeah! Hani akım yıkmanlar sandı çağırıyaz bilelikte. Hey! Ölemin senden dikkatimi ölmeyin. Ben gideyim şeminim ben gideyim. Ben gideyim şeminim ben gideyim. İstesem sevmedim yanımda durmayın. Ben gideyim şeminim ben gideyim. Ben gideyim şeminim ben gideyim. Yok benim başka sözüm yanlarıma. Koydumla şeminimi sen armağan. Otur ya dinli yanıma varmana. Ben gideyim şeminim ben gideyim. Yok benim başka sözüm yanlarıma. Koydumla şeminimi sen armağan. Otur ya dinli yanıma varmana. Ben gideyim şeminim ben gideyim. Ben gideyim şeminim ben gideyim. Hani akıllı kuanlar tanrı çağırıyoruz birlikte. Doğru. Hani birlikte mi? Hey! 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 Yeah! Yeah! Ayrışır birbirler, sevgide ses olmaz. Yüreğim senden başka yar sevmez. Yüreğim senden başka yar sevmez. Sevdiğime dostum ol, iyilikte dost olmaz. Ben gideyim şeminim ben gideyim. Ben gideyim şeminim ben gideyim. Yok benim başka sözüm yalvarmaz. Koydum mu şeminini sen armaz. Otur ya dinle yanıma varmana.
Ben gideyim şerenim ben gideyim Yok benim başka sözüm yalvarmam Oylanma şemen beni sen alman Utun ya nevli yanına varman Ben gideyim şemenim ben gideyim Ben gideyim şemenim ben gideyim Devam ediyoruz yine Kayısın oyuncu birlikte Sans ediyor mekvallar için Hanım adımı konuşutmalı Boyun yetti sanam can 17'ge toldiğinden Birinci ayın soğuğu Bu katmatan boldiğinden Üfüklerin tırlası yaltıraydı da Seni görsem yüreğim kaltıraydı da Saçların bittelep haydi orayman Sevgiden masbolu kolum sorayman Bay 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 çeşerim Neler gerçekten bay çeşerim Yaprağın güzel oldu mu kesel Yüzleri güzel bay çeşerim Bay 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 çeşerim Neler gerçekten bay çeşerim Yaprağın güzel oldu mu kesel Hemşeler güzel bay çeşerim Hay bir kenara doğum Hey Yar husnu kökteki halal deyin Rastlanan saçların zilal deyin Yasayman düşünme kılal deyin Güzelik bilinme bilinme Kara göz gözüme kıramayın Görsemem özümge kör almayın Ayağım kaltınıp yürü almayın Düşünmedim filmi filmi Bay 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 çeşerim Deleler gerçekten bay çeşerim Yaprağın güzel oldu mu kesel Yüzleri güzel bay çeşerim Bay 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 çeşerim Deleler gerçekten bay çeşerim Yaprağın güzel oldu mu kesel Goncalar güzel bay çeşerim Saçlarını kursetmedi romanlar takip Hey! Derdim soğukaysam gitti kumatil Hay bir kenara Köşelerge su sepedi ötkenimde Alma yaptı hatlarımı tutkanımda Beni taşlap gitme seni kutkanımda Hay bir kenara Gelse gelsin yarım gelsin Alma trip vereydim canım gelsin Gelse gelsin balım gelsin Düşme bile nazlanıp gülüm gelsin Gelse gelsin yarım gelsin Alma trip vereydim canım gelsin Gelse gelsin balım gelsin Düşme bile nazlanıp gülüm gelsin Eller yukarıda Hay bir kenara doğum Havası Hadi birlikte devam edin Hey Kaçma benden yetim alamın Tutup alsam küçüğüm alamın Arayıp olup uçup varıp vız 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 Levlerinden çakıp alamın Hey Ulaştılar göklerimi Tutaştılar kalplerimi Gelsene di bağrını bir bassana di yan Uçraşardı leblerimiz Gelse gelsin yarım gelsin Alma trip vereydim canım gelsin Gelse gelsin balım gelsin Düşme bile nazlanıp gülüm gelsin Gelse gelsin yarım gelsin Alma trip vereydim canım gelsin Gelse gelsin balım gelsin Düşme bile nazlanıp Hay bir kenara doğum Hadi devam ediyor sans ediyenler şimdi birlikte Hey hey
Düşme bilen nazlanıp gülüm gelsin. Gelse gelsin, yarım gelsin. Alma gelip vereydim canım gelsin. Gelse gelsin, balım gelsin. Düşme bilen nazlanıp gülüm gelsin. Hadi birlikte devam ediyor. Tam dans edenler için yerite devam ediyoruz. Hey! Elleri yukarıda. Hadi bitirin. Anası. Son, 2, 3, 4. Allah Allah ya baba, selamu aleyk ya baba. Allah Allah ya baba, selamu aleyk ya baba. Seydi Manzur ya baba, binci kenzur. Elleri yukarıda. Allah Allah ya baba, selamu aleyk ya baba. Allah Allah ya baba, selamu aleyk ya baba. Seydi Manzur ya baba, binci kenzur ya baba. Hadi beni kenar doğan. Elleri yukarıda. Son, 2, 3, 4. أشهب بالهام ماشيك نسوان شرخ الخبيب وانا جاسكي وينجيك يا سيدي مش ما في ايدي وانا في قلبي بحرك في ايدي الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا الله الله يا بابا سلام عليك يا بابا تيجي منزور يا بابا Hadi birlikte devam ediyoruz. Elleri yukarıda. Hey! Emircan Yansı'nın devam son 2, 3, 4. Anası. Eller. Yine.
Emircan yaşlı olsa devam eden senler yok korku. Hey! Yine. Son, 2, 3, 4. Hadi misine? Ceyhun Pıran. Yine işleyesin birlikte. Son, 2, 3, 4. Hey! Bugün beni taşır mı? Taşır beni aşar mı da taşır beni aşar mı? Haburetleri uçar, inan sensiz yaşar mı? Haburetleri uçar, inan sensiz yaşar mı? Ay nur canım, kurbandır sana canım. Ay nur canım, kurbandır sana canım. Ne dedim de darıldım, gelsene küçük hanım. Ne dedim de darıldım, gelsene, gel. Harbileşte devam ediyoruz. Yigitler. Harbileşte onları kordu. Son, 2, 3, 4. Hey. Yeah. Hadi melekler. Hey. Yine. Son, 2, 3, 4. Hey. Arkadan dostlar birlikte korkmuşlar. Devam ediyoruz. Yine. Elleri yukarıda. Havası. Hey. Doğan. Hey. Yine Nurişka. Ay nur canım, kurbandır sana canım. Ay nur canım, kurbandır sana canım. Ne dedim de darıldım, gelsene küçük hanım. Ne dedim de darıldım, gelsene, gel. Ayağında Çakonya. Tamam. Hadi misile birlikte. Ceyhun Pıran. Canın sağ olsun devam ediyen. Son, 2, 3, 4. Horon edeli horon, tuttu şöyle melele. Ne de güzel oynuyor, Elle. bir bakın şu güzele. Yine. Doğan. Hey
satalana. Eu vou botar novinha, bicuda, pepe. Hadi Silik. Eu vou botar novinha, bicuda. Elleri yukarıda. Eu vou botar novinha. Hadi yitler. Hadi bir iki